Nesip etse, hor eşegem bir begzadaň maly bolar. Kimler ir, kim giç düşüner, nesibäňde bary bolar. Din ymmata şübheliler Hak islese kary bolar. Geljegiň bir o biler, nesibäňde bary bolar. Beglere näz eden hüýrler bir çopanyň ýary bolar. Dostum, muňa ýazgyt diýrler, nesibäňde bary bolar. Allah saňa ogul berse, alty, bäşem, çary bolar. Asman gaçyp ýer çöwrülse, nesibäňde bary bolar. Ömür boýy mal-mülk gözlän öz nebsine tazy bolar. Baýan Taňra şükür eýlän nesibäňde bary bolar. Hemmämize gowy günler nesip etsin mähribanlar.